Magtymly Pragy sözüň güýji, gudraty bilen şygyryýat äleminde ady arşa galan beýik akyllar şahyrdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmeniň beýik şahyry, beýik akyldary, beýik filosof, zamanasynyň iň bir belend insany Magtymly Pragy hakynda Lewap ilinde uly destan döredilen. Bu destanyň döremeginiň ýöreti özüniň sebäpleri bar. Sebäbi diýsen, Magtymly Pragy ilm ýokunu mäkam tutan beýik şahslaryň biri. Ol meşhur Şirgazhan medresesini okan, Buharada Göweldaş medresesini okan, iň ilkinji okan medresesi bolsa, häzirki Halaz etrabynyň Gyzılaýak owasynda ýerleşen İdris Baba medresesidir. Şol medresede ol ilkinji ilmlerini şo ýerde öwrenip, tälim alyp, ondan soň ýene-de okularyny dowam etdiren, şo ýerde okamak bilen Magtymly Pragy hem şol owalarda, Lewap ilinde, Ertar owalarynda mehmançylykda bolup gören, ol gaýdyp ýene-de ýaşy bir neme durguşan soň, ondan soň ýene-de gaýdyp şol okan medresesine baryp görýär, o dahil bolýar, ondan soň owa adamlar bilen duşýar. Şonda munyň beýik insanyň baran ýerlerini hemmesi awat, abadançylyk, toyhana şuň ýalatly öwrülip gidiberýär ekeni. Sebäbi diýsen, onuň parasatly sözleri, onuň ajaýyp namalary, goşulary halkyň ýüreginden, çuňgur ýüreginden turan. Şonuň üçin ene ýöneköy halkyň bolsa, gam gostosy egzilen arasynda bar bolan käbir zalimler bolsa, bir tobasyna gelenler pärlerinden gaýdyp, ene şunyň ýaly ajaýyp adamyň bir şo ýerlerde bolanlygynyň hormatyna sözüň çeper söz usatlary, bagşylar bu barada, bu beýik insan barada uly destan döredipdirler. Oňa Magtymly Pragy destan diýip at goýupdyrlar. Şo destanyň dören ýyllary çen bilen tutsak 18-nji asyryň ahyrlary, 19-njy asyryň başlary. Maňa şu destany özümiň ilkinji halepam Hakybagşy öwredipdi. Hakybagşy da onuň halepasyny Nazarbagşy öwreden ekeni. Nazarbagşy onuň halepasy Kırkarbagşy öwreden şeýdip halepa şagirdini öwredip biziň günlerimizde gelip ýeten ekeni. Şu destany men gysgalan görnüşde size aýdyp bermek ýüregime dugdum. Habar kimden al? Türkmeniň beýik akyldary, şygyryýat äliminiň ägirdi Magtymly Pragydan al. Olunly bigedek Lewap ýylynda aýlanyp görmegi, öňkü okap, bilim, tälim alyp gaýdan İdris Baba medresesinde dahil bolmagy ýüregine dugdy. İdris Baba medresesiniň ahuny Niýazuly Halypamyň ýörete görmegörse çakylgam ýeripdi. Uzak ýoluň şaýyny mäkamdan mäkam tutup, ýolary wany boldatlanyp, ýol uzak gepin gysgasy ýagşy sürüp Lewap iline İdris Baba medresesine baryp ýetdi. İdris Baba medresesi Halazyň Gyzılaýak owasynda ýerleşýärdi. Ol musulman dünýäsiniň iň bir meşhur medresesiniň biri ekeni. O bir ýerde dünýäniň köp ýurtlaryndan talipler, soflar gelip bilim, tälim öwrenip gider ekenler. Magtymly Pragyny bir ýerde güler ýüz bilen garşy aldylar. Duz tagam berilip hödür kerem edildi. Mehmana uly hezret hormat edildi. Magtymly Pragy özüniň medresanyň ahuny Niýazuly Halypanyň çakyly bolugyny gelendigini habar edende, ma'lum edende bir ýerdäki soflar muňa her haýsy ölçü düşündiler. O ýerde bir ýerde hışı gurunlarım köpeli verdi, eşidiler eşidilmez.
ay bizim ahunmuzum özümüzde şunça sopulur, şunça müderrisler varka yeni bir yerden bir yerini çağırıp getirmek näme gerek boldy kodýyşyp. Hawa bu gelen adamın kimdigini bilmän, onu tanaman, munun gelenini kısanyp başladylar. Bir kısany yok dosadyrak sopular bolsa, muňa bolar bolmaz sowallaryň beri uğradylar. Magtymul Pragy bu berilen sowallardan çen tutup entek bu sopularyň heni bilim öýrleriniň ören dardygyna ýöntemdigine göz ýetirdi de, "Ahaw, sopular, mene bu dünýäniň sırlaryny şeýleräk bilýändirin welin ýöne siz berin bilýän kaňyz diýen ähengde galam alyp namany gönderdigim bilmezmiň, efsun urup fütütini iýindirdigim bilmezmiň diýip bir namaýdar boldy, görbek namaýdar boldy. Kimine perenlene çınlayıp bardığım Mağa çinne bulkul sana el saçın açıl gördüm Süleyman'ın tahtından elifine tavar verdim Kuş olsun deyip başımdan bilbil henneyi vurdum Çarşım güney çarş vaktiye kondurdum ey bilmezdim Oh yana o Şirvan hanım tevdat yeyni Allah'ayım tevdadır Kıldandır Yandı sarsaya kıyamet bulfadır Gidiyorum ey sapurlu her sapta burayı kovadır Aşıklığın ey roşun ey akma duyun deryadır Bülbül kadın ey kalkaşın ey kandırdım ey bilmezdim ey ay bilmezdim Yetilmemiş eyşun karım Hakamı şıkanın aktır pek Dünya beni kaydırdı ey Her yanım mendil pal Zalim eli kıyılağını Tartargan oyma korkup Her tükenin yüzün çayı Her kırpılyen bir yer tavu Dağında şeyini döndürme bilmezdim
gelay Mağtumul telley Dokuz pelegey dehresi Yedi yıldız kardeşi Kayın gülmey parası Dur didam yaktısı Gel ağıp gözümün karası Abdemdem çeşmesi Safa vervey arası Süleyman de kehtimi Sildırdım eğilmez Süleyman de kahtimi Sildırdım eğilmez El kısa Mağtumul Pıragı sözün tamam etti olin bir dinlap oturan sopular bu namanın her setirinin bir kitaba degen bir namanın bu nama hayran kaldılar. Bunun pararatlarına hayran kaldılar. Özlerinin çeni çakı deldiğini derrek düşündüler. Olur gepinameden başlayacağını bilmen. Ahunumuz plan yere gidip de yeni 3 günün gelecek de 4 günün gelecek de işi verdiler. Mağtumul Pıragam ay onun yalı olsa onda ahunumuz özü gelende yanadanın min dolanıp gelerinde deydi de yol sayın tutuverdi. Helki bilmezmin diyen namanam medresenin derevizine yapsırdı da yol rovanı boluverdi. Mağragı Levap ilinde ertar ovalarında mihmansılıkta bolup yer. Haber kimden al Ulak oğulun birinde yaşayan Nadar Ulvay deyip bir vavi adı sonunu alın. Nadar Ulvay'ın atarmanlıkta, çaparmanlıkta, mal dünyalıkta, zomortlukta, şahandazlıkta onun deyin ta yoktu. Onun dünyada bir kim daha yoktu. Yönü bir arzuyu olunması şu büyük insan, büyük adam Mağtumul Pıragı bilen duşmak, onun bilen didarlanmak arzuğu vardı. Sol arzuğuna yetibilmeni gördü olin. Yine bir yakamlı havara mungulu onu degdi olin. Derrev ödünün de onun ardaşlarını cemlep. Ovanın yaşullarını yığnap. Adamlar benim gökteki dilegim yerde kovuştu. Men Mağtumul Pıragı Hazretlerinin gelmeğinin sanını 3 günlep toy verecek. Siz toy sayını tutuverin deydi de öyle atlanıp ni desin ol ardılı mihmanın bolyanı ovası deyip at koydu. Sonra o ovan tapıp Mağtumul Pıragı bilen ardılı kadırlı görüştü. Hem de ödünün toyunun mihmanı ardılı mihman bolmağını istedi. Sol ovanın hem adamlarından üç bilen toyunu çağırdı. Mağtumul Pıragı bu çağılı höwes bilen kabul etti. Bular yolu düşüp barayarlar, bular bilen birlikte bütün ovanın adamları hem gidip barayından. Mağtumul Pıragı töwerewne sin edip sert alıp barayar. Ana görsen tolkunurup lumurda bakyan Melesugulu Ceyhun derya. Ceyhun deryasının iki yakın ceheklap oturunum. Kurun ovalar. Kadimiyetten kalan binalar, belent başlı, hayvatlı kalalar. Hol alıslarda bolsa qarlı depeler asmanı ulaşyan dereli, cülgeli, çalgoşlu, kocaman köytün dağları. Ol köytün dağlardan ulgum bolup qaydan dağ gerçlerinin bärki alkımlı olsa Ceyhun derya erineklep, yuup, akıp dur. Mağtumul Pıragı bu Türkmenin bu yurdunun gözelliklerini hoşa gelip
şehirde keyfi çağ oldu. Hem de şehirde seyredelim bu cahandan ağlar görünür. İskender Cemşir saldıran büyük binalar görünür deyip bir namaydar oldu, gorbak namaydar oldu. Seyredelim bu cahanı, yar seyredelim bu cahanı, cahanı neler görünür. Avutrenler Cemşir saldıran büyük binalar görünür, büyük binalar görünür. Çağlay, ay, ne gülün kalır ne yağlar, ay, kar yağmurlar vurdu bağlanır, ömürlü dağlar külfet ağlar necetten, anne külfet ağlar necetten, senemler seyledi ve tönle. Ay, tuğatı bilmezken tutan, havalı bağlar görünür, havalı bağlar görünür. Serimle duman etmez, batmaz. Ay, garip almaz ölmedi yetmez. Ormanlı dağlar görünür, ormanlı dağlar görünür. Ay, mağtumulu kımar ölmez, mağtumulu kımar ölmez, azal doymaz zemin olmaz. Ay, kazma edilmez yer çevrilmez. Günlerin aynalı görünür, günlerin aynalı görünür. Görünür.
aylar görünür Gülleri aylar görünür Çeşmeli çaylar görünür El kısa Magtumul Praga'yı sözünü tamam etti. Bular sürüp Nazar Ulubağ'ın toyuna vardılar. Ardılımı yıkman bu toyun gidişini bir meydan tomoş edip durdu. Anı görsün ulu məreke yığınanan ortasında olsa bağış sağdandılar. 32 saatı bir uloktun düzüp aynı edip otururlar. Bir kaptalda eginlik, baldırlık, göğüslük, pehlivanlar görüş tutup yorlar, yaka görüşü diyecek mi, kuşak görüşü diyecek mi, hemmetinden bolup dur. Yeni bir kaptarla olsa, mergenler nişana alıp, altını kaba atıp yorlar. Hol ilerki düzlükte olsa, bozduman ayaklı, bedeven toynoklu, kamış kulok, bedevlerine atların dehenek yigitler. Oğlak kaptı, oyunu bilen meşgul. Ay, bu toyun gidişinin hiç kemi yoktu. Çay içeceğe çay, damak yiyeceğe damak, serpa yiyeceğe serpa verilip dur. Ardılımı yıkmanı Mərəkanın törünü eltip oturttular. Mərəkanın adamları olsa näme? Bir büyük ardılı insan bilen, bu ardılımı yıkmanı bilen gurrun edişesi gelýär. Onu sorap bilesleri gelýär. Hasım olsa onun duruşunu pehim paykası yoğurulun. Dürdäli setirlerden düzülün namalarını dinläsleri gelýär. Ardılımı yıkmanam yetişi bildiğinden bu Mərəkanın göğünü ağlap otur. Hacı Baba diyen bir dana koca kişi vardı. Ol köp bir para sahibim şu ovanın ket uzasıydı. Bir Magtumul Praga'nın kaptalını cahilesi falan ekenine. Vahitte Hedreti Magtumul'u. Sen dünyanı gezdin, aylandın, biz onu bilyaz. Görenişlerinin haber ver deyiptirler. Bize şol yurtlar vardı. Bir gurrun versen, bizim öz yurdumuz, Türkmen yurdumuz bilen bir dengeştirip geçsen deydi de. Magtumul Praga'm göğün hoş gurrunu başladı. Aho adamlar, hava doğrudan hemen dünyanı gezdim. Sol arzularım vardı, sol arzularım hasıl oluyor. Köp şehirler vardım, köp yurtlara vardım. Haysiyere baranda da ben o yerinin ardılımı yıkmanı oldum. O yurtların, o şehirlerin her kaysının öz güzellikleri, öz ayratinlikleri var. Yönegölün adamlar şu öz yurdundan çıkıp öz yurda gidende özüne bir hili yekesreyan yalı, yetimsreyan yalı, hondarsız yalı, bir hili yalnız duyarsın. Ay adamlar şu öz yurduna geleceği yoktur. Bunun dengta yoktur. Şunun bilen beraber başka bir yurdu gözlemek katı kıyındır. Bu yurdun hiç hüdürü, hiç zat bilen dengeştirir yalı değildir. İngoğuzu gelin men size bu fikirlerimi namı bilen beyan edeyim deydi de yat illerde musafirlik çekenden ursa, sökse, horlasa da il yaşa deyip bir namaydar oldu, görmek namaydar oldu. Ondan kömür kolda verin malevsi Ay tel malisin bilmeyen Ondan kömür evlat bilmezin malevsi
kanalay Hayali neredeyim sabırlık çekellen Kursa tepey kora salamam Ah iyansın her kimin ödüleyim sürdür zali Yağdımdan çıkmayar bayram bir toy Kilafamın olmadı hiç sen tayağı Yağsam yatır ki şükrün kıl yağsın her vatan bilsem beni dünya kanalımdan ay narekedeyi soğuy gelmez babimden onun kibri şuametin El kasa Magtumul Pırağı'nı tamam etti. Bir yerde gururlar edildi, namalar aydıldı. Ahir gedek toyun yesi nazar olvaya yetti. Nazar olvaya etti. Hazreti Magtumul'u hem Türkmenlerin hemme yaşayan yerlerini bark gördün. Olorun hal ahvalları bilen tanış oldun. Edim kulumlarına, hü hasiyetlerine hemmesine beret oldun. Biz Türkmenler bağladı bir iki kelam ağız söz açsan bizim onu dinlesek deydi olin şu yerde Magtumul Pırağı'yı indi özünü arkayın duyup bilmedi. Bir yerinin turdu da alıslara seyretti. Onun ağırlı yeri bağır derdi qoğdu oldu. Ola itti Av adamlar, Türkmenler alem cahanı yayrandır. Olur dünyanın çar kuncunda bağırdır. Olur tire taypa olup yaşayanın bolsalar. Olur bir halktır, bir millettir. Olurun asılları birdir, akbalları mengeştir. Dile geldi, bile geldi diyenleri ingoğuz hemen kalbimin töründe beslav oturan fikirlerimi, sözlerimi men nama bilen beyan edeyim deydi de Ceyhun bilen Bahri Hazar arası çöl üstünün öğütör yeli Türkmenin gül gunçası, kara gözüm karası, kara dağdan iyinir, hili Türkmenin deyip şehirde bir namazlar oldu, görbak namazlar oldu.
ceyhun bilene bahri kadar arate ağarati çölüt bilene yavtar yerler Türkmenim hani gülün safi karı koydum karati karati karayla balay binertiyle Türkmenim Aray dağdan inertiyle Türkmenim ayıp ayıp Hay kömürler yürekler bir bayılıp başlarına kayıp başlar Her sayıgına yerer toprağı ipler taşlar Zaferday tayyar kalın taşlarına aşır ve tellilere kolukmana gay Türkmenim ve teller kolukmana Türkmenim ayıp Kardeş dururu yardır yardır Asmanın ters gelmez akar burudur ay Vedanay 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 Mertler atay çıkay cüveş tarıdır Egav tarıdır Yavuz dinay Yarar yol egay Türkmenim Türkmenim Yavuz dinay Yarar yol egay Türkmenim Hoş bulayım çakar ciğeray dağlanmadan Nasıl izindirir yanay bağlanmadan Vedanay vedanay Düşmeli kömül evlenmez ay evlenmez Mağtum bunu Sözler tillek ay Türkmenim Türkmenim ay Mağtum bunu Sözler tillek ay Türkmenim Ayıp Elkası Magtumul Pragat'ın tamam etti. Velin bir oturun merekede hayran kalıp öz fikirlerini yüze çıkarıp birbirine aydışıp bütün dünyanı undu fikir edip otururlar. Görem onu. Bakam onu. Bir sözler hayran kaldırıyor. Göğnümün üstünden ayak yerine çörüdü. Yeni bir ayda şu fikirler şunun yazılar bizim yüreklerimizde de bağır ölünüyor. Ondan şunun yalı tilime de getirip ayda verip bolyam onu. Yeni bir ayda
şunamany ýanadanyn ýene bir dinläp bolmalymy-ka diýip durlar. Hawa 3 günläp toy tutulan soň hoşlaşyk pursat gelip getdi. Magtymly Pragaýyny uratmak üçin bütün märeke onu uratmaga çykdylar. Hälki Hacı Baba aýtdy: "Hazreti Magtymly, sen durşuna özüň keramat ekeniň, namalaryň bolsa durşuna gudrat ekeni. Indi sen gaýdyp barýarsyň. Biz ýene seni küýsäris. Indi sen haçan dolanarsyň?" diýdi. Magtymly Praga aýtdy: "Ay adamlar, men şunan teze aýdyp goýaýyn. Wagt geçer, wara gaýlanar. İnşallah bu türkmen berkarar döwletli bolar. Türkmene sapaly döwran dolanar. Meniň islanym, meniň arzu edenim, meniň küýsänim ajap eýýamym geler. Ana şonda türkmeniň, türkmen ýurdunyň, türkmen döwletiniň ady, owazasy arşa göterilir. Onuň şan şöhraty älim jahany ýarar. Ona çenli siz sabırlı bolun, başınız belent bolsun, Allah ýaryňyz" diýdi de gözüni gaýyp boldy. Desanam tamam boldy.